Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugünkü hepdanyň wakalaryny elbetde geçen hepdede bolup geçen iň uly siyasi waka, ýagny Amerikanyň prezidenti Joe Bidenyň Ukrainanyň paýtagty Kiýewe eden garaşylmadyk ýagdaýda eden sapary bilen baglanyşykly boljak. 21 fevralda Joe Biden garaşylmadyk ýagdaýda gelip Kiýewe gondy. Öňünden berilen bildirişe görä Joe Biden aýyň 21-22-sine Polşanyň paýtagty Warşawa barmalydy. Emma ol Warşawa gelip şo ýerdenim otlar menip Kiýewe ýanky Zelenski bilen duşmaga geldi. Bu nämäniň alamaty? Bilir bolsaňyz şu bütün fevral aýy başdan aýak Orta tarapynyň harby taýýarlygy bilen baglanyşykly boldy. Olar getirip ýanky Ukraina-Rus serhedine goşunlaryny süýşürip başladylar. Tankmy, samolyotmy, piýada goşunmy garap atkan goşun getirdiler-de. Olam ýanky bilermelleriň aýtmagyna görä 23 fevralda ýa 24 fevralda şo uruşyň başlanmagy bilen şo bir ýyl münasibetli inni ikinji gezek ýene-de çalyş ediljek diýilen habar ýaýradyldy bütün dünýä. Ol habar indi bugünkü real ýagdaýda görnenak ýa bolanak sebäp onuň öňe alyndy diýip aýtsa boljak. Näme üçin? Oňa da sebäp aýyň 21-ne şol Orsiýadan planlaşdyran çalyşynyň öňü syrasynda 20 fevralda Joe Biden Kiýewe gelip şo ýerden özüni Putin'e görkezdi. Ine men şu ýerde ene başarýan bolsaň bombala diýen ýaly Kiýewe. Ine şo mesajy ugratdy diýip men hasap edýän. Ine şolar ýaly ýagdaýda. Sebäp Biden gelende Kiýeweň içinde ol sirenelere meştilip durdu. Hava hücumundan gorunuş sireneleri. Binahil bolýar. Putin onu gördü. Indi belli düşündü. Eger häzir şol hücum etse diýmek Amerika dolulugyny Ukraina tarapyna uruşa girjegine meni göz ýetirdi. Onuň Biden gön açyk aýtdy. Biz Ukraina doly ýeňiş gazanýança biz Ukraina döwletiniň, Ukraina halkynyň arkasynda dur, şolary gerek bolan ähli ýarag maddi material öpçünçiligini biz uğradyp durarys diýip ine şonu hem şo taýdy boýnaldy ýa aýtdy, beýan etdi. Ine şondan soň biraz Rus tarapynyň ýanky bir gaty haýbatly görülmegi ýa ine şolar ýaly haýbat atmagy pese düştü, retorika aşağı kaçtı, onu bellemek gerek. Yani, ol belli değilligi, uruş, yankı meselesi ortadan ayrılığı değil, uruş devam eder, etçegim görünüp dur, Putin sonuna çelli gidecek, yani, nahil yol bilen, öz hücumini yenişe getirmeli. Ansat yenişi olmacağını, Ukrayna halkının üstünden, olayan bir yıllık, gidip duran uruş, hakyky uruş suud etdi. Ukraina halky hem sevişen hem kahraman öz serhedini, öz topragyny gorumak üçin jany bermäde haýyrlygyny günnelik suud edip durlar. Ol beýtip ol urra diýip onu Ukrainany alyp bilmeýär. Putiniň goşuny onu menen uruşun bir ýyllyk azy tejribesi görkezip dur. Enne näme etmeli? Putin'e diňe şol ýadro ýaragyny ýa şoňa meňdeş ullanmak galýardy. Ola mene şonu ullanıp başlady. Soňky da şo retorikany gurrugny ullanıp başlady. Ay ine biz onu eýdert, meni beýdert. Ine bir ýaragymyz bar, o ýaragymyz bar. Onu atsak ine Ukraina ýarsy gyrylýar ýa ikisini atsak bütün Ukraina çökýär ýa ýykylýar. Ýa da ine onu töwregine döwletlerin biz bombalar ýa näme der. Käbir bular Orsiýa tarapynyň propagandistleri aýdýar, biz ne diýär, Germaniýanyň täzeden boyun egdirer, Fransiýanyň diýip öz ýarlaryndan özler haýbat atyp gazaklan bir sözü bar bu mesele boýunça. Aýdasan da goýasan ýa-da özleri aýdyp özleri goýýar.
Olar üns berýän adamam ýok ony dünýäde. Ýöne şol haýbat bar, şo haýbaty real durmuşa ornaşdyrýar diýen ýaly ýeme bilen ýa-ni maksat bilen ýa görkezmek üçin ol Amerika bilen Orsiýadyň arasyny ýa ozal Amerika bilen SSR-iň arasyna baglaşan bir topar şertname bar da, ýadro ýaragy barada, onu ullanmalyk barada ýa şu ýadro ýaragyn sanyny, onuň hilini ýa onuň durumuny kontrol etmek barada iki taraply baglaşylan şertname bar. Iki tarap bir-biriniň ýaragyny göz barlamaga da ýa şonu netije çykarmaga mümkinçiligi bardy da. Orsiýa tarapam gelip Amerikan ýadro ýaraglaryny onuň bazalaryny seredip olaryň şu ýaraglaryň saklanyş şertini seretme haky bardy. Amerikan tarapynyň Orsiýada gelip şu zatlar seretmäge netije çykarma haky bardy. Indi şol şertnamadan Orsiýa çykdy. Çykdy diýen atly biz saklanýas diýdi. Şu şertnamada biziň häzirlikçe şu şertnama gatnaşymyz. Yani o şertnamaň prinsiplaryny gabat gelen hatda Putinin diýen zat. Ol şertnama baglaşylanna şular ýaly etmeli ýa şular ýaly mümkinçilikler bar diýip baglaşylan şertnama. Yani şol şertnamada bir tarap öz islegine görä şol şertnamadan çykyp bilýär diýilen punkty ýok. Şeňmi? Ene şonuň üçin indi bu şertnama o Putinin ol gyra çekilmegi nämäni aňladyp biler? O täzeden şol yara haýdatmak, yaralanmak, haýdatmak uruşunyň başlanmagyny getirer. SSR darlamagynyň ilkinji sebäpleriniň biri şo ýyllar SSR ýa-ni uruş yaralaryny haýdatyp başlatdy. Ähli alýan girdejesini önümini şo yaralanmaga, ýadro yaragy diýdi, tanklar diýdi, näme diýdi. Aýkary hemme zady harby guruluşyga uğratdy da grazdan jemgyýete hiç zat galmady ýaşarlyk. Şonuň üçin ene magazylaryň polkalary, tekçeleri boşady. Şonuň üçin iş ýerlerim ene işsizgal işçilerde işlemäge mümkinçilik ýok diýip önümçilik ýatandan soň. Ene şular ýaly SSR-iň dargamagyna alyp geldi. Şular ýaly ýagdaýlar. Innem Putin häzir şol SSR-iň eden ýalňyşlyklaryny goýberip ene biz diýdi şol yara barlanşygyny çykýar. Demek yara haýdatlanmak, haýdatyp işletmek ýa gurmak ýa täze zawotlary, fabriklary gurup şo ýerde harby ýaraglary öndürmäge başlarlar demek grazdan halka ýa ilaty, paraha ilaty ýene de işem ýok. Soňra ýene ýa-ni bir dukanlaryň tekçeleri boşap galjak. Olum görnüp durandan boljak. Ýen boşap başlady. Bir ýyllap girdilen sanksiýalar, Orsiýadyň garşysyna girdilen sanksiýalar ýa öz netijesini berip başlady. Öňkü ýanky gelýän haritlar bar ýemeden. Ýewropa bileşiginden ýa-da Amerikadan başga ýurtlardan şu sanksiýa girdilen döwletleriň ähirisinden ozal gelýän haritlar indi gelen Orsiýada. Bilen bir hili gün-günden şol kynçylyklary döredip şolar köpeldip barýar. Muňam netijede ahyrdan kollaps ýanky içinden ýurdun partlamagyny alyp geler, SSR-iň şu dargaşy ýaly. Demek Orsiýadyň dargajagy bu tarapdan görnüp dur. Ýöne beýle tarapdan odalam aýdyp geçdik. Ýene bir gede gaýtalap aýdýar. Orsiýadyň içine girýän ýanky döwletleriň oblastlaryň käbiri, ene aýdaly ýanky Başkırdistan, Tataristan ve Yakutlar, İnguşlar, Dağısarlar, bular SSR'den başlayan Orsiýadyň ýemesinden hataryna çykmak üçin öz ýanky wekillerini obeýsýan ýygnagyna uğratdylar, ýani ýakylapdy. Olar demek Orsiýadyň ýykylmak prosesi başlandy. Näçe wagtda ýykylar, näçe günnüm aýdym onu wagt görkezler ýöne inni şol dagap çaşmagynyň ene öňe sygyrasyn naky edilýän ene hereketler ýa ýüze çykýan ýagdaýlar şular ýaly bolupdy. Enne oňa jogap edip Baydanyň 21-ne gelenine jogap edip Putin çykyş etdi. Ene ol Moskwaň ýanky manejin ploşy ýemesi bar da gidip beten stadion şo tak ýygnap 200 000 golay studentler ondan bundan getirip o şular ýaly boş urumlar etdi. 23-nü. Oň ýanynda 22-sine de öz ýemesini
Odal güýdetmeli prezidentin hasabaty bar da, ýyllyk hasabaty. Ya halka berýän mesajy diýip aýtsagy. Yani o taýda da ýyl zat aýtmady. Hemme zatda günahkar Ukraina, günahkar ýanky NATO ya da Amerika, ola bizim üstümizde çoldy diýip görkezýärdi. Özü bolsa Ukrainanyň territoriýasyny hana ganyny köweti. Şular ýalda Putinin aýdan sözlerine men özüm täzelik görmedim. Sebäp Putin her ýylyň ýylyna gaýtalýan zatlary şol yalan çyna berimsiz yalan neýleýän gurrun bar türkmenlerde. On aýdýan zat şol çyna berimsiz yalan. 20 ýyl bäri halkyny diňe gowru söz bilen naharlap gelýär, gowru söz bilen gowy ýaşadyp gelýär, emma gurulýan adam ýok, halkyň hal ýagda üýtgän ýerim ýok. 22 ýyl bäri hana şol 99-njy ýyldan bäri halkyň durmuş şerti şol bir ýagdaýda dur diýip aýtsak ýalňyşmyr. Diňe bir belli şäherlerde Urwan ulyň Aşgabaty gurup östürüşi ýaly çoň ösüş diýip aýdýan bolsa, galan 4 welaýatam ýykylyp ýaty. Bulan hem şol ýurdun içinde 3-4 sany merkez esasanam şo Moskwa bilen Sankt-Peterburgda ýaşarlyk şert bar diýmesen galan ýerde şo ýerlerden 100 kilometr gara çyksaňa meýam halkyň göz gulbany ýagdaýyny görüp bolýar. Şonuň üçin ol diýdi, diýmedi, ol bärde Putinin sözüne gulak asýan ýa gulak gawardan döwlet hem ýok, millet hem ýok. Bütün çybyrzol ýanky medeniýetleşen ýa-da demokratiýa şertine ýaşap beren döwletler gördü, bildi, düşündi. Putinin ýeke sözüne de ynanarlyk ýagdaý ýok. Diýmek ýa şol Putini ýeňmeli ýa-da 3-nji jahan uruşy başlandy. Dünýä şu mahal şular ýaly uly uruşyň öňünde dur ýa öňü seyrasyna dur ýa bir gapdaldan girişdi diýip maýsak bolýar. Diňe mesele ştaýda Hytaýyň özüni alyp barşyna bagly boljakda. Eger Hytaý şu gün göni açyk ýagdaýda Orsiýada arka dursa ýa şoňa ýanky ýarag we maddi material kömekleri ugrasa diýmek 3-nji jahan uruşy ýa başlandy diýip hasap etse bar. Sebäp Amerika ýa-da Ýewrosoýuz we Ýewropa Birleşigi ýa-da NATO ýararlygy bir ýagdaý bilen alaşma. Sebäp Orsiýa şu gün Ukrainany basyp alsa, ertesi gün ol Pribaltikany ýok etjek, soň Polşanyň üstüne döküljek. Moldawiýany alarsyp ýatylar aýtmaýan şol Germaniýany täzeden basyp aljak bolar. Ana Türkmenistanyň hojaýynçylyk edip ýöler eýýämden. Taýda hiç kimiň adyny soran akma, sen garaşdyrlygyň barmy, sen beýtaraplygyň barmy? Hani bu statuslar hiç ýok. Şoň üçin şol edenetdiligim dowam etjek bolýar. Bu täzeden Orsiýet soňky Rus imperiýasyny dikelçek, ýöne SSR-iň görnüşine däl, göni tabiýlykda. Moskwa näme diýse pıttet ben ýerine ýetirmelmiş. Şonan Putin gurjak bolýar. Başartmaz, başardat ýöne şo bilen alaşýan döwletlerem ýok, milletlerem ýok. Ne ýurt öňküter SSR öňkü territoriýasyny, ne de onuň şäginden daşardy. Şonuň üçin bu görüş hökman bir ýana sowulmaly bar ýa Putin ýeňilip öz goşuny Ukrainanyň territoriýasyna çykarmaly bar dogrulygyny, şol sanyna Krim ýarmadasynyň gitmeli bar. Ýoksamy, Amerika öz aýdyşy ýaly Ukraina tarapyny ähli gerek ýarag bilen maddi material kömek bilen öpçün etjegini aýtdy. Şol sanyna topatýan ýaraglar Haymas diýdi, beýleki diýdi, şolaň toplary bar. Ozal öňkü toplar meselem aýdyl 50 kilometr, 60-70 kilometr uçýan ýa urýan güýçi bolsa 50 kilometr, 170 kilometr çelli urýan toplary uğradyp başladylar. Diýmek Ukraina tarapynyň toplary bärde bir ýerde dursa, şondan 170 kilometr uzaklyga atyp bilýärler. Ya uzaklyk 170 kilometr uzaklykda yerleşen harby obýektleri, harby bölümleri, ýaraglary, aerodromlar näme gerek bolsa şu ýerden urup bilýärler. Diýmek şu toplara hem gelip başlan bolsa başlady diýilen habarlarym bar metbuatda. Diýmek gelip başlan bolsa ol
yankı şol duran yerine şumal Ukrayna tarapy Krim yarymadasyna ähli harba obyektleri oka tutup bilýär diýip hazap etse bol. Şol sanada Orsiýet tarapynyň serhet ýaky ýerleşdirilen harby goşullary bar ýa harby bazalary, üpçüne düş bazalary ýa uruş goşuna kömek edýän bölümler bardy. Tyllyl ýa onu. Tlawa ýa bisbişen ýa şoňa niýetlenen ýanky bazalary zatlary Ukraina tarapy gön duran ýerine urup bilýär. Onun üçin Orsiýet düşündi. Ýagdaýyň gün-günden agyrlaşyp barýan. Ya olar çözmeli ya da ýa-da çekilmeli. Olary da kämir bärde seçip saýlarlyk ýagdaý ýok diýip hasap edýär. Ýöne näme bolar, näme bilen gutarap, onu ýakyn günleriň siýasaty görkezler ýa alyp barlayan işleriň netijesi. Ine Ukraina Orsiýet barada ine Bidenyň Kiýewe barıp gaýtmagy, oňa jogap edip Putiniň çykyş etmegi, ine size görüşüm ýaly, bilişim ýaly şu meselelerini düşündirip berýär. Ýagdaý şular ýaly şu gözüşine gitse diýmek, hökman bir ýerde haýsam bolsa bir tarap boyun egmeli bolsun. Ukraina tarapynyň boyun egmejegini hemmäňe diýär. Bir ýyl bäri görüp otursunuz ýurtdaşlar, sebäp ol halk eýa şunça adam janyny pida etdi öz watany üçin, öz topragy üçin galanym taýýar. Eger adamsy ya dogany oğlan bolsa, ya näşular ýa garnaşy oğlan bolsa, şoň ornuna ine zenalary gidip bize uruşmaga taýýar, öz toprağymyz üçin ipana arda ýazyp uruşa gidip bererlerim adda. Şoň üçin bu halky gorku bilen, ürkü bilen, ýarag bilen gorkulyp boyun egdirip boljakka diýmek. Orsiýet tarapyna da ýeňiş ardan düşmejegem görnüpdi, ýeňişin bolmajegem görnüpdi. Sebäp bütün Ýewropa hem de Amerika beýleki Ýewropa ýermen döwletleriň onlar çysy ene Ukraina elden gelen kömegine de botylar, ýara kömeginiň pul kömeginiň maddi material serişdeler. Şonuň üçin bilediňe garaşmak galya innik hepdelerde näme bolýar, näme bolup geçýär, sizin dikkatyňizi ýetiren. Indi ikinji mesele var, ýene de şol şu geçen hepderde geçdi. Olam ýanky bir Urban Gulyň dogmasy Serdar ana Bahreyn'e gidip geldi. Şumar 3 gün boldy da şuň. Näme üçin gitdi? Näme üçin bardy? Bahreyn kim haýdy döwlet? Näme gatnaşygy bar Türkmenistan bilen? Bida ozar şu barada eşden bir ýüze tutarlyk ýa-da bir dile getirerlik habar hiç metbuatda görmädim. Ýöne başla şol Urban Gulyň dogmasy şu Bahreyn'e gitdi de. Näme üçin baranda beýan boldy, aýan boldy. Ine Bahreyn'in padşahy oňa ine ýurdunyň ýokary derejeli filawyny ordenini gowşurýar. Näme üçin? Iki döwletiň arasyny ýanky Serdar Berdimuhammedowyň görkezden aýratyn hyzmatlary üçin. Kim görüpdir, kim bilipdir, näme hyzmat bar otaýda, näme edilipdir, edilen bolsa hany netijesi. Onun halk bir habar, bizden bir habar. Diýmek, bu ordeni men pikir edýän şol dilap haýyş edip alan bolmalar Türkmenistan tarapy sebäp nähilem bolsa şol Serdar ikrar etmek üçin şo kürsüsinde bu hakykatdan mene prezident mesele çözüp ine dünýäde ady hormaty olokon ýa-da Balkanlar ne olokon awryly adam diýip görkezek bolýarlardy. Ol hemmejik goşadyrnak üçin näki köre awry. Onu bilen özümüz bilýär. Türkmen halky bilýär, galan döwletler, milletler bilenatmy. Olaram bilýär, ýöne şolar ýaly diplomatiýada şolar ýaly bir hereket barda. Sen oňa bir jaýak gowşurup özüne möjeg almak bolýardy. Bir demir gowşurany bilen ana soň Türkmenistanyň baýlyklarynyň bir bölegi Bahreyn'e gitmeli. Orsiýetiň edişi ýaly ol atasynyň Urban Gulyň döşüne orden atdy, oglunyň döşüne orden atdy. Soň habar berdiler, şo her ordeniň bahasy
Bir de haydylşyna göre 3 milyard dolar diýip aýdýarlar. Şonu almak üçin 3 milyard dolar töleseň saňa ordan nakýarlar döşün. Ýöne men Bahreýnden o taýda pul tölenir diýip aýdyp biljek gal, ýöne diýmek maddi material gyzyklanmasy bar Bahreýn döwletinden. Ýoksa ol bir kitjek döwlet. Onun emesi güýjü ýa kuwaty Türkmen ýerasy ýerisi baýlyklarını gözüňde tutanda Türkmen sankyçy diýilen ýok ýöne. Ol näde Serdar o taýda Bahreýnde gahrmançylyk görkezip durýar, döwlet bilen hyzmatdaşlyk edipdir. Bizim esten yerimiz ýok. Siz esten bolsaňyz ýurtdaşlar ýazyň şu taýda kommentde bizim okaly göreli bedeli belki bilýäňiz bardyr şu meseleler boýunça. Maglumatyňyz bar bolsa ugradym. Indi üçüncü bir meni gyzyklandyran ýagdaş şu geçen hepdede ýanky Saparaga bilen Kemine bilen soňra ýanky Aýdyn dün çykyş etdiler. Şu mesele boýunça palçykly mesele bar. Palçykly diýmek şol eşitdiňiz gördüňiz men ähir mazmuny gaýtalap oturmaýyn. Oşo taýda aýdylýanda Türkmenistanyň 7000den gowrak owasyna köçe ýok. İyidilik asfaltlanan köçe yok, geçelge yok. Olan kapısını çekilen yani su yok, aydaylı gazı iyidili işlerine bir görsen akıp dur, bir görsen yapıp dur. Kadalı işleyen zat yok. Onun köçelerin palçık çağalaran ne şol köçeden neyem 30 yıl beri katnap bir palçıklı devletin ilatı olup dursan. Şimdi şol palçıktan çıkmak için yetmeli hareketleri Saparaga bilen Kemine de aýdyp berdi, Aýdyn ama aýdyp berdi dünkü çykyşlaryna. Ben öz ýanymdan ben palçygyn diýip aýdyp biljek. Biz batga batdyk watandaşlar, ýurtdaşlar. Biz batgada otyr, palçykda da däl. Diňe köçämiz palçykly bolsa, käşe onu 30 ýyllap görenmiz şol palçykly köçe. Diňe şondan çykmaly. Ýöne biz batgada hemme taraplaýyn ýurt çöker. İktisadi tarapdanam, sosial tarapdanam, siyasi tarapdanam bir abat guruluşuk yok Türkmenistanyň içinde, döwlet guruluşugy yok. Ya döwlet edarasy yok, ya döwletiň bir pudugy yok, ya bir ministerlik yok. Hiç bir zat işlänak bolmalysy ýaly, ya kanun boýunça, ya konstitusiýa laýyklyk. Hiç bir zat işlänak. Konstitusiýaň ady bardy, özü yok. Özü yok diýenim, ol kağız bar ýazylgy duran ýöne, ol praktikada işlänak, günnelik durmuşda oň netijesi yok. Boş ýatan kitap. Ene boldy. Şonuň üçin biz batgada ýatan adamlar diýip men hasap edýän. Hemme taraply. Batgada şu bir adam yekelikde näçe şol batgydan çyk bolup oýkonsa da süýkonsa da elini uzatsa da şol aşak çynmaýdy. Batgan häsiýeti şol. Adam içine soru bar diýe. Şondan hökmen daşyndan biri gelip şoňa el uzatmaly, gol uzatmaly, taýak bermeli eline, ýa-bir şolar ýarda şo batgydan çekip çykarmak üçin. Ene bizem edil şo batga batan adam her birimiz aýratylykdy. Ýa bir bölügimiz şu batyp barýanymyzy göremde, batganyň içinde digmedi. Ya da görmek islemde. Ýöne biz yekelikde batyp gidip otyr. Aýdyň mysal gerek men aýdyp bereň. Şol batga ine görýäňde öz ýaşap oturan owaňyzda, şäheriňizde günne nasy diýen ýaly eşdilip dur. Ay plany öz janyna kassetipdir, özüni otlapdyr, özüni asypdyr, ýa özüni köpürden oklapdyr, maşynyň aşagyna düşüpdir ýa uqsa sıçıptır. Ene şolar ýaly ene görürüňler, hana günne nasy bar. Şolar şo batga batan adamlaryň çykgynsyz düşen güni. Şolary el uzadan birinciden hökümet bolmaly. Ol ýok, hökümetiň ýa döwletiň ýörete guruluklary bolmaly. Olam ýok, sosial kömek ýok, hiç zat ýok, medisina kömegi ýok. Ondan ol adamlar şu çykgynsyz ýagdaýda, ýa şu batgada öz janyna kassedýär. Ýöne şo taýda adamlar şu yekelikde şu bolýan zat bir-birini el uzatylmaýanlygyny şu hadiseleň bolup durýar. Egerde şol batga batan adam ýa öz janyna kassetjek bolýan adam taş töwregine ýaşaýan öz hojulugyna, töwregine, kollektiwine, owasyna adamlar duýgudaşlyk eden bolsa, arka duran bolsa, kömek eden bolsa, onda şol adam hiç açanam öz janyna kassetmerdi. Yurttaşlar, bu hakykatdan hem şeýle.
Şol ýalňyz galan adamyň iň soňky çykalgasy şol. Hökümetem edil şu derejä getirmek üçin adamlary ýalňyzlykda saklaýar. Ýadyňyza salyň, Niýasyň döwründe 3 adam bolup köçede bir ýerde ýygnanyşmak gadagan. Hatda toý ýa sadaky ýa ayet bolan ýerde de hökmen KGB'ň wekili barp ýa gulagy barp şonu dinläp soň ýetirmeli ýerine ýetirirdi. Plan adam şo ýerde plan zat diýdi ýa aýtdy ýa şular ýaly hereket etdi dip. Ine şon üçin adamlary ýalňyzlykda ýekelikde goýdular. Hiç kime hiç ýere öz arzyny aýdyp bilmez ýaly derejä ýetirdiler. Şonuň üçin her bir adam öz derdini, öz öýüni özü çekip otyr ýekelikde ýa-da ýalňyzlykda ýa-da öz maşgalasynyň çäginde goňşy golam habarym ýok. Ýa bilen agam bilse de gelen agam. Onu aýtmak gerek. Ine bizi ýörüýti dogan ýag edip goýdular. Bir milletin içini o tire taypa bölülür. Bir yerlige bölülür. Sen Balkarlı ya sen ol Daşoğlu ya Marlı ya Levaplı ya Alkalı. O dürlü at taktılar bunları o kemsitmek için o lakam koydular. O şu ýagdaý näme peýda berýär? Şu depemizde garga oturan diktatörler var. Ine şolaryň hökmüre warlygyna dolu ýol açyp otdy. Halk beýrek bilen şolar ýagdaýda ýaşajak bolsa, diýmek olar depemizde ene şänik durup hedil edip ýaşap otylar. Nähil durmuşda ýaşaýarlaryny olar indi gizgäbe oturanlardan. Hana açyn TikTok'ta gijeňläp durlar. Ene öz baýlyklaryny, öz öýlerini ene türkmene bärde ýa-ni talawançylyk edip ber. Olaryň dünýäni ters aýlaryp berdi. Jahan keşdelikde din zalışdyrmy? Özlerine serenjam berip, honnon märsi. Şo döwletiň eýesi halkam hana sergezan bolup hana ýurdun daşyny talawançylyk edip berdi. Şol bile şol ýalňyzlygyň beren netijesi. Şonuň üçin biz aýtdyk. 2 ýyl bäri aýdyp gelýär. Ýoldaşlar, bagyşlar ýoldaşlarym, ýurtdaşlar, watandaşlar, owadaşlar, klasdaşlar, gullukdaşlar. Halkymyz bir sedem inni şol birleşmäň wagty geldi. Şoňa düşeniň diýjek bolýar. Şoň üçin orluklar diýip aýdýan. 5 bolun, 7 bolun, 10 bolun, birleşin öz aladaňyz öz kemçiliklerinizi ýanky ýüz beren kemçilikler diýende ýanky şol obaňyzda şäheriňizde bar bolan kemçiliklerin hemmesini çözmäge onluklar okyply. Ýekelikde siz bir öz-özüňize de kömek edip bilmeýän. Sebäp şol haramhor, jenaýatkar, terrorist topar özüň hökümet diýip atlandy. Ýörüýte siz dagyny saklap otyrdy. Meseleni çözmeliňiz üçin. Bizim maksadymyz sizi birleşdirmek, şu problemaları çözmek üçin adamlar birleşmeli. Ol uçaklaşıp gezmek gerekler. Birleşmeliyen ideya taraftan, pikir taraftan, akıl taraftan biz birleşmeli. Şonu görünüyor, probleman nir dediğini ve çözgüdün näme dediğini. Biz yine şu zatları etmeli. Hormatly yurttaşlar. Şonu biz hökmen yeňiş kazanır. Bar ýurdun içinde de, daşynda da orluklarymyz inni ýuwaş-ýuwaşdan özüne gelip başlady diýjek boljak da herekete girip başladylar. Inni düşünýärler, görýärler özüňiň maksatlarynyň nämedigini. Maksady bir görýärler. Şonuň çözgüdüni iki görýärler. Ine şeýle bolanna adam hereket etmäge taýýar bolýardy. Gerek bolsa janymyza ortaga goýmagy taýýar şol ideýa üçin. Ýöne ideýa ynanmaly. Bir adam için canını pida etmek gerekler. Absolut yok. Hiç kim için. Yani gözüňde görýän döwletiň, milletin, ýurdun, geleceğin için görüşmek, uruşmak, söwüşmek hökmen zerur diýip hasap edýän. Maksatsız adam bir men şeýle ondan göçüp gonyp ýören peşmekden tapaw diýip. Nirde saklanarkan, nirde dulanarkan diýip ýöne. Maksada aydın adam, etçegin bilýän adam, hökmen öz maksadyna ýeter. Ine şu arzuwlanem şu söhbetleşdiginde tamamlaýan. Indi kuduşlary çelli sag oturyň, hemmäňiziň öýüňizde saglyk ýurtdaşlar.